İbrahim Halilullah, Allah'ın dostu, beter Hudaýyň ýoluna kan qurbany eden beýik peýgamber. Oğlum da bolsa damagyn çalaryn diýen peýgamber. 86-njy ýaşynda ýaşuly adam Hazreti Hajardan İsmailjan dünýäge gelýär. Kıssasyny kamil bilýänsiňiz ýöne bir minberden bir mikrofondan agdalmapdy, gysgarak hyzmatyňyza ýetirin. 100 ýaş, 86-njy ýaşda İsmailjan dünýäge gelýär. Aýdyp durun İbrahim Halilullah'ın gurrüňini, şu mahal dünýä boýunça taryhy Yahud, Mesih, İslam hemmesi bir haş. 86-njy ýaşda İsmailjan dünýäge gelýär. İsmailjan 12 ýaşadagy barýa, Peýgamber İbrahim Halilullah da tagriban 100 ýaşa goly beýik ýaşuly adam bolýar. İsmailjan 12 ýaşynda, 12, 13, 14 ýaşynda. İbrahim Halilullah da 100 ýaşa goly ýa 100 ýaşyň ödünde. Allah Taala'dan wahy bolýar. Awfi nadrak. Oglum da bolsa damagyn çalaryn diýdiň. İsmailjan merd oglan boldy, damagyn çalyndy diýip. Hulasa gysgarak geçeýli. Allah'ın buyrugyny ýerine ýetirerin diýip beýik mertligini ýüze çykarýar. Bir tanap, pyçak, palta alıp oğluna ýör oğul odun ýygyna many gideýilip Hazreti Hajara da şona ýetýär. Biz bir miktar odun ýygyna many gitjek diýär. İblis şeytan bilýär İbrahim Halilullah Allah'ın beýik emrini ýerine ýetirjek bolup İsmailjan'yň damagyny çalmana barýar bilýär. İbrahim Halilullah'ın ewinden çykyp ey ýaşuly ýerek barýaň diýär. Onda iş derelerde işim bar diýär. Utanmayan oğlun damagyn çaljak bolýan rahmyň ýokmy diýip aýdýar. İbrahim Halilullah daşalyp belleýär. Ohum şeytan aňyrak gaçyp ýene durup aýdýar. Rahmyň ýokmy oğluny öldürjek bolýan öz eliň menen pyçagyň menen. İbrahim Halilullah gowalap ýene belleýär. Üçüncü cemre, ahirki cemre o tak barıp ýene de rahmyň ýokmy oğluny öldürjek bolýanmy diýär. Şoň ýüregini bir waswasa salyp hamana şonun munserif etmeli, öwürmeli. Ýene de daş belleýär. Resulullah aleyhissalatu vesselam daş bellemeli, ramye cemarat daş atylýan ýerler şondan galan bu mahal daş atylýanlygy şoň jeşni hesap, şoň hoşlugy hesap. Şu taada şeytan ba bolup bellendi diýseň de bolýar, şu mahal ba diýip de belleseň bolýar, şo belläňdi. İbrahim Halilullah belläpdir, we Resulullah da belläpdir diýip Resulullah aleyhissalatu vesselam mübarek barmaklary bilen belleýänmişdik sadaja. Ol ýymryk bilen kısıp taşı bellemeler mübarek barmaklary bilen belleýän. Biri biriňizi awundyryp, biri biriňizi helage damaň diýänmişdik Resulullah aleyhissalatu vesselam. On şeytan İbrahim Halilullah'dan tamasyny edip İsmailjan'yň ýanyna bardyr. Dädeň sen ýere galyp barýar diýipdir. Onda odun ýygyna many barýas diýipdir. Dädeň sen damagyň çaljak bolýar diýipdir. Dädem rahimler men damagyny çalyp ýörmez diýipdir. Onda ýok sen damagyň çalmany barýar. Näme diýip men damagyny çalmaly diýipdir. Onda Hudaý buyurdy qadiyar diýipdir. Hudaý buyurdy qadiyan bolsa damagyny çalsyn diýipdir. Men kefim bolmaz diýipdir. Bundan da tamasyny edip bile horlukda ulan dädesini käde görýän baglasy bolan Hazreti Hajar'ın ýanyna bardyr şeytan. Ey hele diýipdir, bilýärmi diýipdir, adamyň garry ýürek gidelligini diýipdir. Onda İsmailjan menen odun ýygyna many gitdiler diýipdir. Onda sen oğlun damagyny çalmana gitdi diýipdir. İbrahim Halilullah Allah'ın dostudur, oğlunun damagyny çalyp ýörmez diýipdir Hajar. Onda ýok, damagyny çalmana gitdi. Öz balasynyň damagyny çalyp ýörmer, ol sen aýdýan adamyňdan rahmirrak adamdyr diýipdir. Onda şu mahalla şoň damagyny çaljak bolýar diýipdir. Näme diýip damagyny çalamaly diýipdir. Allah emretýär diýipdir. Allah emretse goý damagyny çalsyn, men teslim diýipdir. فَلَمَّا بَلَغَ مَعَهُ السَّعْيَ قَالَ يَا بُنَيَّ إِنِّي أَرَى فِي الْمَنَامِ أَنِّي أَذْبَحُكَ فَانظُرْ مَاذَا تَرَى قَالَ يَا أَبَتِ افْعَلْ مَا تُؤْمَرُ سَتَجِدُنِي إِن شَاءَ اللَّهُ مِنَ الصَّابِرِينَ. On bir rakdere gaşin girellerini
İbrahim Halilullah döwrüni özäpdir. Hiç kim yok. Gözünden boyur yaş döküp oğlum sen damagyň çalmaly boljak diýipdi. Näme maslahat diýipdir. İsmail can aýdypdyr, Allah emredin bolsa çal diýipdir. Şu mahal gurbanlyk çalınýan yer Mekke-i Mukarremede Mina'da dogry şu taýda. Oňa kissesi kamil bilýändirsiniz. Talaýahun taksirde aýt namazlarda gurbanlyklarda mydam aýdardy. Ve her hal her tüýsli damak çaljak bolýar, damak çalynmaýar. Bıçak kesmeýär. Her kesmändir be her hal ya bıçak kesmeýär, ya bir tür ulamaly elini ters bolardy, kesmeýän tarafa aýlanardy diýe. Ya hey keşek bolanda bir demir arak düşerdi, kestirmerdi diýer. Haýsy bolsa da be her hal kesmeýärdi. فَلَمَّا أَسْلَمَا وَتَلَّهُ لِلْجَبِينِ وَنَادَيْنَاهُ أَن يَا إِبْرَاهِيمُ. İkisi de kamil teslim bolup eýni bir goýnyň damagyny çaljak ýaly bir gatdallyň ýatyryp bıçagy süýkemeli boldy. Allah'ın kelamy Sure-i Saffat deşaş. Hiç tarih bir beşerin sokulan ýerder. Mukaddes Allah'ın kelamı. İkisi de teslim bolup İsmail Cani bir gatdallyň ýatyrdy we damagyny çalmaly boldy, ki bıçak kesmedi we Allah Taala behişde bakylan goçy ýokardan Jibril fereşteden iýeripdirdi.